Magtymly Pıragyň 300 ýyllygyna. Ýazyjy Osman Ödäýew. Magtymly Pıragy. Aşgabat Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy. 2014-nji ýyl. 1747-nji ýylda Nedir Şanyň öldürilmegi bilen awşarlar hanydanlygy ýykylýar. Merkezi Aziýada beýik döwleti mirasy eýe çykma ugruna gazaply tas wagşyýana darkaşlar hem görüşler başlanypdyr. Magtymlyň özüm maşgalasam şol taryhy, harby syýasy wakalara dahilli bolupdyr. On iki agasy bolsa şol görüşlüň gurbany bolýar. 18-nji asyryň 50-nji ýyllarynyň ikinji ýarymyndaky wakalaryň özboşly beýany şahyryň şygyrlaryna saklanyp galypdyr. Bu iki arada başyboş şahyr eýýän 25 ýaşa ýetýär. Döwlet Mämmediň ömrü paýawlap barýar. Gelini Akgyp Dulutýr. Azadyň maslahaty bilen 25 ýaşly Magtymla 33 ýaşly Akgypy dakypdyrlar. Munna hiç ýeri geň taňlyk göremok. Dünýä halklarynyň aglabasyna ýöredilip, Levirat adyny alan däwe türkmenlerde dakylma diýilipdir. Bu Magtymlyň 25 ýaşyna başyna düşen iş. Emma 20 bilen şol 25-iň aralygynda ýurtda Magtymlyň terjime halyny kemale getiren möhüm harby syýasy taryhy wakalar bolup geçipdir. Şahyr döwrüne hyzmat etmelidir diýen durmuş döredijlik ýörelgesi bile türkmen ýazyjylaryna Magtymlyň galan miras hemde sapakdyr. 1747-nji ýylda Nedir Şanyň öldürilmegi bilen başlanan gyzgalaňly, dartgynly jemgyýetçilik syýasy durmuş döwrüň täze gahrmanlaryny we täze ideýalaryny öňe çykarýar. Şol gahrmanlaryň keşfi we şol ideýalaryň beýany Magtymlyň onlarça şygyrlaryna taryhy anyklygy hemde joşgunly äheň bilen suratlandyrylypdyr. Döwrüň aqbal keyfiýetleji wakalaryna gönlün dahilli bolan türkmenler, hususanam ýomut gökleňler syýasy sahna öz başda güýç hökmüne çykyp bilmän, sevit möçberini häkimlige dalaş eden başga güýçli toporlaň, ol ýa beýleksiniň tarapyna çykyş edipdirler. Şahyryň şygyrlaryna şol taraplaň üçüsi Rumusanyna häkimlige barhara başlanýan Osman türkmenleri, oğanlar, olaň öňbaşçysy Ahmet Durrani, şeýle de gajarlar we olaň başlytony Muhammed Hasan Han hemde türkmenliň bulary gatnaşygy beýan edilýär. Şahyr döwletdäliň atly goşgusyny Osman türkmenleriniň döwletiniň wasfyny ýetirýär. Bu döwletiň süňňi sütünligini, älime destanlygyny, Irak ülkelerde, ýakyn ýyllerde dost düşmanynyň razydygyny nyktaýar. Şol döwürde Osman türkmenleriniň döwleti musulman jemgyýetçiligine döwleti aly diýip atlandyrylypdyr. Bu barada Şahyr Hakamrat Rejepow ýürüte makala ýazdy. Ýomut serkerdesi Begenjaly begiň ýegeni bolan Nedir Şanyň öldürilmegi bilen öňkü gizlenip oturan ýerinden ýomutlaň arasyndan şol ýerde ol 20 ýyla golay bolupdyr. Ýomutlaň arasyndan çykyp ilki Astrabady, Mazenderany eýeläpdir. Soňra Eýranyň demirgazyk sebitlerini tä Asbahana çenli basyp alypdyr. Şol döwürlerde hem Magtymly Muhammed Hasana bagyşlap aly sevindir şygyryny ýazypdyr. Şahyryň Sür Fetih Serdar ogly geldi wagt ýene bu döwrany aly sevindir diýen sözleri 1746-njy ýylda Nedire garşy gozgalaň turdup Astrabady hem Mazenderany eýelen, emma soňra ýeňilip türkmenliň arasyna çöl içinde goýulan birine gaçmaga mejbur bolan Muhammed Hasanyň täzeden aýaga almagynyň boşlukçysy hem gutlugy bolup eşdilýär. Şahyryň 18-nji asyryň 50-nji ýyllarynyň wakalaryna seslenip ýazan şygyrlary halipaň döredijligine iň joşgunly, iň dabarly şygyrlary bolup galypdyr. Onun diňe Muhammed Hasana däl, Ahmet Durrana bagyşlanan kasidalaram dabara joşgun bilen dolupdyr.
Megerem döredüjülüğiniň ilkinji kämilik basgançygyna çykan Magtymgulyň gepiniň äheňinde her bir sözünde özüniň hem halkynyň geljegine dolu anam, üstünlügi hem bagtly günlere garaşma mesaňa görünýär. Öz syýasy öňbaşçylaryny öwüp arşa çykaranla ol meňdetmeliň hem deňeşdirmeliň iň ýokary perdesinden gopýar. Olary Günbataryň Rumiň hemde Günnogor'un Eýranyň geçmişindäki iň şöhratly şahlary deňeýär. Bu döwür Magtymgulyň beýik zekin çeşmesiniň ýöne bir göz açan näl eýsem çuwdurym kimin beýik güýç bilen atylyp çykan, daş ýaran birinji halaty bolmaly. Şeýdip oň genisi kitap bilen dälle gyzykly hem galagoply, çylşyrymly hem joşgunly döwür durmuş tarapyndan açylypdyr. Emma tiz wagtdan öwgüli kasydalaň deregine oň genial galamynyň aslyndan agyly mersiýeler çykyp başlaýar. Eýrinkini öwüp arşa çykaran şahyr özüniň küleň agysyny aglamaly bolupdyr. Ilki Muhammed Hasanyň, soň Ahmet Şahyň uly wadaly çağırşyna seslenip ata çykan Şowdur Han, öwgezgelli ýaly türkmen serkerdeleri, Abdulla, Mehmet Sapa ýaly ýöneköy türkmen eskerleri türkmene ýakyn geljekde de, uzak syýasy geljekde de hiç ýeli peýda bermedik sögüşlerde wepat bolýar. Magtymguly öz ýowuz destanyny biçmäge mejbur bolýar. Köp okan hem köpü gören azadyň arzuwlaryma begi Hany Sultan diýen sözleri öňden görjülük bolup çykýar. Bu dogry. Ýöne agyp dönüp, möwjurup ýatan durmuşa özüni uran Magtymgulyň hy has dogrudur. Galagoply döwür onna beýik şahyry, eýamyň anyklyk diline sözläp, keňamyň bakylyk sırlaryny açyp bilýän, durmuşyň janly anyklygyndan syzdyryp, Bakyýet kitabynyň täze hiline döreden şahyr kemal edipdir. Eger şol ýyllarda hem, şol pursatlarda ol ýöwselläp, çekinen, ýyda çekilen bolsa-da onna türkmeniň buýsanjy bolan Magtymguly döremezdi. Diňe döwrüň süňüni elenlerji tolkunlaryny, feňfelediji hem aýňaldyjy zarbyny ýüreginden geçirip bilenler beýiklik basgançygyna ýetip bilýärler. Döwrü bilen kesişmeýän parallellerde ýaşaýanlardan, durmuşyň jümmüşine ýaşaman ony diňe gapdaldan bir ýerden bukuja, asudaja, ýöne howasyz, ýagtysyz hem hereketsiz ýerjagazdan gorky we dilsiz agysyz synlap günni görýänlerden beýik şahyr çykmaýar. Zekin dänesinden beýik pikirlen, täze açyşlan onuny diňe aň hem ýüregiň harazyny herekede getirýän durmuş akabasy işläp çykarýar. Ol ondan adamzadyň ruhy köregi bolan melemyslyklaryny taýýarlamak işi bolsa diňe ýerginsiz zähmet bilen amal bolýar. Döredüjülük jogdanlygynyň, sunugat bakylygynyň ýeketäk syry bar. Ýazyjy janly durmuşyň gapdalyna bejan pisintlikde gün geçirmeliler. Ol döwrüň içinden parran geçmeli. Şonu döwür hem bakyýet şekli bolan kalbyň içinden parran geçip oň döredüjüligi görnüşine bakylyk derejesine eýe bolýar. Magtymgulyň halipalar diýilende Döwlet Mämet Azadyň gapdalyna ýene bir üýtgeşik şahsiýet peýda bolýar. Ol Durdy Şahyr. Asanly ýöne ajaýyp goşgular saklanyp galan Durdy Şahyr Magtymgulyň beýikligine şeýle baha beripdir. Meninkini ýel alar, fiil alar, seninkini ýyl alar. Megere Magtymgulyň kimdigine ilkinji bolup göz ýetirenem şollar. Beýikligi ýyldan öň akyl ýetirmek üçin üýtgeşik adam bolmaly. Ýöne şol halipaň ähmiýeti ýokarky baha bilen tükellenmeýär. Magtymguly bolmagyna sopuçylyk diýilýän her taraply hadisaň adatdan naşary ähmiýeti bar. Muny oňa öwredenem Durdy Şahyrdyr. Muny halipa şägirdiň aýdyşyklary, tarihi rowayetler şeýlede üns edilmeýän bir maglumat açyp berýär. Onuň owal bir zada aýtmakçy. Alimlerimiz okuju köpçüligi Magtymguly sopuçylygy her hili kitaplardan okap öwrenendir diýip gözeňine getirýärler. Bu dogrudur. Ýöne ol hakykatyň ýarsy. Eýse beýleki ýary şahyrymyzy tanamakda has möhümdir.
Türkmen genisi, topuçuluğu ilkinci nobatda durmuşdan öwrenipdir. Onu ilki bilen durmuşdan alypdyr. Çünkü 18-nji asyrda topuçuluk türkmeniň ruhy, ahlak hem gözellik ýaşaýyşynyň düýpli faktorydy. On ýöne bir intellektuallal, eýse irrasional durkunyň giň bir şekilli. Ol milletiň ananşlarynyň ýaşaýyş hem bakylyk felsepesiniň örküdi. On däp desurunyň, folklorunyň, metafizika aňlatmalarynyň, günnelik ýaşaýyşynyň ruhy ödenini. Magtymly beýik milli şahir hükmünni, milletiň judaçyňlyklarda ýatan barlygyny aňladyjy hükmünni mundan sowulup geçip bilmezdi. Degişli kitaplar bolsa oldyňa bu milli ruhy, durmuşy hadisaň çeşmelerini hem nazariýetine has oňat, ilmi akyl ýetirmek maksady bilen okap özleşdiripdi. Indi bolsa durdy şahir bilen baglanşykly, üns edilmeýän bir maglumat hakynda. Gerkedler öz aslyny ene tarapdan 14-nji asyrda Balkan eteklerine ýaşap geçen Gözlata bilen baglanşdyrýarlar. Gözlataň gönnen göni neberesi bolan durdy şahiryň Şyh lakabyny almagy Jahriye atlanyrlan ata zikri bilen baglanşyklydyr. 18-nji 19-njy asyrlarda günörtü günwatar Türkmenistanyna gatyr owaç bolan sesli zikir Jahriye Hoca Ahmet Ýasawdan gaýdyp, ol häzirki wagtda dünýäwleşip, kuş depdi halk tansyna öwürilipdir. Sesli zikirde oğuz türkmenleriň islamdan ozalky şamançylyk desurunyň alamatlary ören oňat saklanyp, muny ýerine ýetirmegiň bir düzgünleri, talaplar bolupdyr. İlkinji nobatda hem zikri ýerine ýetirmeli şahsylaryň kesgitli düzümi hemde olaň kesgitli wezipesi bolupdyr. Birinji, pata berji. Ören köp bilýän, şamançylyk tekstlerden oňat baş çykarýan, köp okan işan bolmaly. Zikri mahal ýerine ýetirilýän tekstler esasan Ahmet Ýasawynyň, Mahmud Gaýiziň, Bawarahim Meşrewiň, Şemis lakamy bilen ýazan Beýik Rumiýanyň, Fizuliýanyň, Hoja Hafizyň, Sopa Allaýaryň, Bahaweddin Naqşbendiýiniň gazallarynyň ibaret tekst bolup, olary pata berji saýlap alypdyr. Ol şeýle de zikre gatnaşmaly adamlar saýlapdyr. Ikinji, Hafiz ýa-da gazalçy. Zikriň tekstlerini salist ornuny ýerine ýetirýän gazalçyň oňat sesi bolmaly. Ol degişli gazallar ýatdan bilmeli. Adatça bir zikirde bir näçe gazalçy çykyş edip, olar bir-birini çalyşyp durupdyrlar. Üçüncü, zikirçi. Gazalçyň gapdaly bilen köpçüliklerin ses çykarýan, huwa ýaly sözleri gaýtalaýan, raqsyň düzgünlerini oňat bilýän köpçülik topary. Dördüncü, şyh. Raqsy esasy ýerine ýetirýän, hereket edýän adam. Oň raqsy gazalçyň we zikirçileň ritmine laýyk gelmereken. Şyh diňe atalardan bolup bilipdir. Adatça bir zikirde sany 2den köp bolan şyhlar özüňi ýere urmak, çatmadan büküp geçmek, çapak çalmak, köýüň üstüne ayak yalan gelmek ýaly hereketler edipdir. Muň manasy öz güýjüňi, keramatyny görkezmekden ibaret eken. Näsaga bejermek üçin guralan zikirde esasy orun şyha degişli bolupdyr. Durdy şahiryň Şyh lakamy hut şu ýerden gaýdýar. Muň özi zikir diýilýän täsin hadisanyň magtymly üçin baryp ýatan adatylyk bolanlygy. Şahiryň özüniň megerem zikirçi ýa-da gazalçy bolup, şol desura gatnaşyp görendigi baradaky pikire iterýär. Gazalçy magtymly, zikirçi magtymly, zikiriň düzgünine göre Şyh durdynyň görkezmeleri boýunça hereket edýär. Oň öz boşly manadaky okuwçysy, şagirdi. Edil şoň ýalam, şygyr tekstleriniň hem rowayatlardan görünüşine göre ol durdy Şyhyň şygyryetdäki şagirdi. Bu beýik şahiryň şahsiýetine degişli bir aýratynlygy açýar. Sopuçulukda magtymly türkmen durmuşy bilen gönnen göni baglanşygy bolmady gaýsyr bir intellektual biganeligi alamatlanyrýan kitapdan näle türkmen durmuşynyň özünden, oň adatlygyndan hem günne güne aşalygyndan ruhlanandyr, alhamlanandyr. Eýse öz ýanyna baryp 18-nji asyr türkmen durmuşynyň bu öz boşly adatyny, ýazgylyk hyýalatyny işledip
göz öňüne getirip oturýarka, bu hadisany öz asyl başgalygyna, canlylygyna hem örän düýpli ruhy emosional manylygyna ekranyna ýa-da sahnada gaýtadan dikeldip biljek rejissor ýokmy diýip göwün ýurtdym. Çünki bu we şuňa meňdeş hadiseler diňe magtymlygyň däl, eýse beýleki şahyrlanmadyň hem milli ruhy durmuş diýilýänliginiň hut öz ahwetyn. Şahyra terjimahar gerek diýilýäni, beýgi beýge diýen baý, öz bolşly, gaýtalanma durmuş gerek diýilligidir. Ýanky göz öňüne getirmeler bilen magtymlygyň pata goşgularynyň mazmuny turgul diýdiler. Yar bizim sari, uçtum yaranlar, kulaklı geldi ýaly onlarça şygyrlarynyň mazmuny bir tarapdan canly milli durmuşyň, beýleki tarapdan şahyryň şol durmuşy täzeden döredijilükli, dikeldici psikologiýasynyň aýratynlyklaryny görmäge mümkinçilik berýär. Ol mazmun, ol waka canly durmuş bilen dörediji aňyň täsirin intellekta hem logika sygmaýan utgoşmasyndan kemali gelipdir. Beýik sunugatyň tebigaty şeýle, ol ýalaňaç durmuşyň poeziýasy, kölögesi, eşikli suraty däl, ýöne ol boş, bu ýerden alynan oýlap tapma, fantaziýa da däl. Sunugat durmuşyň canly adatlygyndan hem panylygyndan ilhamlanan şahyr kalbynyň özboşly döredijilik gurbar kaly, şol adalatlygy täsinligi, panylygy bakylygy öwürmek işidir. Bu arkaly bolsa, barlygyň täze çäkleriniň hem göz ýetimleriniň açylmagydyr.